İldigir pul almalı deyip yazan zaten ne? Pulsku bağa çıkartırlar. Bu Türkmenistan konstitusiyasını karşı çıkaran yurt içinde yaşayan vatandaşlar Türkmenistan'ın hökümetinin näraziliklerini aydyp özlerinin habarlaryny yetirdiler. Türkmenistan'da yaşayış şertleri barha kıyınlaşýar. İşsizlik, pulsuzluk, garipçilik gün geçdikçe öňküsünden beterleşýär. Halkyň şu kösenýän günlerini görmezden gelip, halka garşy hemme taraplayın çäklendirme işlerini alyp barýarlar. Onu hem polisiýalaryň garamagynda gödäwçilikde saklaýarlar diýip, köp sanly vatandaşlar gurrun berýär. Aşgabatlyk bir işiň çykyp, ýa-da keselli bolup Aşgabatyň hastahanalaryna gitmekçi bolanyňda, öz ýaşaýan welaýatynda hastahanalardan gerek bolmadyk bir näçe barlyklardan geçirýärler. Ve ol barlyklaryň hem ýokary mukdarda tölegleri bar. Koronavirus keselini başyňdan geçiren bolsaň, ýaşaýan ýeriňe degişli bolan arsynlykdan, şol kesel bilen kesellänniň barada we şol kesele garşy sanjym urduranyň barada kepilnama almaly. Olaryň hemmesini hem para tölep almaly bolýarsyň. Bir hepde wagtyň gidirip, şol barlyklardan geçeniňden soň Aşgabada gitmek üçin demir ýol gullugundan, otly biledin alanyňda, şol galmakçy bolan otlynyň içinde näçe sany boş ýerler bar bolsa, olaryň hem töleglerini töledýärler. Eger şolaryň töleglerini tölemedik ýagdaýynda, otly biledini satmaýarlar. Eger şu gidişine gitse, bu hökümet ýakyn günlerde Aşgabada da giriş wizasyny alyp girmeli ederler diýip, Mary welaýatynyň hem de Daşoğuz welaýatynyň ýüzlerçe ýaşaýjylary özleriniň şular ýaly kyn durmuşda ýaşaýandyklaryny aýdyp gurrun berýärler. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Döwlet adam üçindir. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Türkmenistanyň terrorist hökümeti tarapyndan döwlet adam üçindir diýilip aýdylyp geçilse-de, hakykat ýüzünde halka garşy alınıp barlayan şular ýaly işler hakyky terrorizmiň suutnamalary bolup durýar. Özleriniň hökümetden näraziliklerini aýdan halk bolsa, öz gedeginde ýurtda bir üýt döşkülüň boljakdygyna garaşýar diýip, habarlaryny ýetiren vatandaşlar gurrun berýärler. Bu dokumental ne doğru edilen bir kanunla şu hasaplaýarmyn men şunu.